Ey oğrin sözleşeli, oğrin sözleşeli, men seni söyledim karavul, kesip ciğer dolaşalı, arama canım karavul. Dile kasmattır gezeli, bu derdin edip döneli, her sözüm baldan manali, men seni söyledim karavul. Karavul gözüm süzülür, üstünde canlar üzülür, sen gitsen meylis pozulur, bir zaman eylen karavul. Karavulun o tağısı altındandır bozağısı, şirin canın sadakası, arama canım karavul. Çarkın perresidir sadım, sana yakar mı yuvadım, sensin benim zirvenadım, arama canım karavul. Uzun saçındır dilinden, pozalar arzam yüzünden, aylanam kara gözünden, men seni söyledim karavul. Yusuf bel çağır pirini, Yusuf çağır pirini, görüptün al perini, nesip etseniz yarımı, seni kemalarım karavul. Nesip etse Hatice'ni, nesip etse kız yarım, seni kemalarım karavul. Mehriban ilişler, bu acayip Türkmen halk haydımının yanlanan yeri, Maru vilayetinin Yolutun etrafının, Yolutun şehrini yaşayan Aydım Şınaf, Yaşuli, İtalma, Yağmur falan bağışılar Öy Muzeyi. Edi ilişler, bu acayipliği betlenen muzey inni onlarca yıl beri halkımızın onu da aydıma sağlı hormat koyan iyilişlerimizin sağ olsunu alınıp gelmeyen yer. İyi birleşler. Türkmen Dünyası Yapılaşığımızın bu takipatını bağışılır Öy Muzeyini bulup iyilişlerimizin bir neçesi bilen söhbetleşik kurduk. Bu Öy Muzeyine gelen mihmanlar, türlü yaşdaki adamlar, mektep okuçularım, yaşlılarım, taliplerim, bu bağışlar Öy Muzeyine yığıyıdan bolyalar. Öy Muzeyine yaşlı İtalmaz Yağmurov bu yere gelenleri gülür yüzü bilen karşılayar. Ol bu muzeyin döreşi, tarihi, bu muzeyi döretmek için alıp baran işleri barada bu gelenlere gıdıklı gurrun veriyor. Evi birleşler. Sogaplı işlerin biri ötöllerimizi yatlamak, medeniyetimizi, sunğutumuzu ulu önüs vermek. İtalma Yağmurov'un asıllı eden işlerin biri nesillerimize acayip soğut bulur. Ine görüşümüz yali İtalma dağılır, mıdama mihmalli. Türlü kerdeki adamlarım bugün oları mihmançılığa gelipdirler. Gelin bu yerden sohbetleşliğimizi devam ettirelim.
Yağmur fitalmaz, Margolayet'in yolutun yolutun şäheriniň ýaşaýjysy goňşy etraplardan mihmançylyga gelipdirler. Mihmanlara ören şat, şuun bizim öý muzeýimiz barada bir pikir alşaly diýişip üýüşdik. Bagşy sadyndalar, öýümüze gelerdik. Men agam ören aýdymy sazy gowurýan adamdy. Men birinji gözüm açyk gören bagşylarym, sadyndalarym, Öwezurdu Mehmet sadynda, Oraz Babek sadynda 1954-nji ýylda birinji gezek Kurtda görmek, Roz bagşyny görmek, Bazar sazy görmek meýesser etdi şeýerde ýol etende. Ýaşym Radaga diýip bir toý etdi. Menim oğlan şo döwürlerde 10-njy ýaşymda menem alyp gitdiler şo toýa, şo toýdan soňra şo bagşylary görmek meýesser etdi, dinlemek meýesser etdi. Şöýdem ýugoşlyk bilen bagşylara bolan höwes artdy. O bir ýerde okan döwürümde ýol etende 1-nji mektepde okudum, şonda Öwezurdaga bir çağalary ýygnap 10 sany oglany saz öwretmäne ýygnady. Menem burnuga goşdy. Mektebi gutorup Aşgabatda okup ötdüm. Aşgabatda ýaşullar bilýändir. Birinji seyil wagy diýip bir seyil wag bardy. Her 6-njy bazar güni aýdym saz bolýar ekeni. Onsoň men şol teknikumda okap her 6-njy bazar bolýary okudan soň 6-larda 7-lerde başlaýar, şolar soňa gidip şonu dinläp her welaýatdan başlar bar ekeni. Şolar dinlemek meýesser etdi. Sahaga bar, Nurberdi Gol bar, ören Atakdagy Binemeden, Lewapdan. Şolaryň gelip çykyş edýär eken şo ýerde. Han Akyby Oguljaga döwle baran eken Gulbaba bilen. Gulbaba şomal 4 ýaşynda ekeni. Şo sahna çykaryp kakasy şonu otururca götürüp mindirdi. Kaptanda da özden ýazyna bar. 2 sene soň kaptanynda sadyndalyk onu aýdym aýtdyrdylar. Oraz geldiler neme görmek meýesser etdi. Any berdatdan şu kaptanynda oturup dinledim. Şolar ýaly bagşylary estrada bagşylaryny dinlemek meýesser etdi. Ýene bu bagşylaryň içinde Garly bagşynyň 7-8 sany şagirdi bar. Şu 7-8 sany şagirdiniň hemmesiniň kaptanynda oturup heme ýazg etdim, hem şolar gördüm, şolar görmek maňa ullukan baht, şol adamlary bilen oturmak, şolar dinlemek. 1955-nji ýylda birinji gezek Durdagany Durdumurady gördüm Türkmen alada. Şo ýerde bir bizim garyndaşlarymyz bardy, şoňa akkam gezmäne gidende menem alyp gitdi. Şo baran ýerimiz agamyz şo Durdagany getiren eken, Durdaga uzun saat çalyp berdi. Muzeýiň duýby şondan bäri tutulup geler adam. Bu muzeý şol hojalygymyzyň hemmemiz şoň uğrunda bolanmasyň şu bu muzeýçiler ýaly ýagdaýa ýetdi. Häzir kana şu görüp oturan jaýyňyzda indi bir kuşlan jaýda ýerleşdiren bu portretler. Şu ýerde ýaşullarym bar, halipalaryň bar, şägirtlerim bar. O suratlaryny öz öýümizden, öý muzeýimizde goýduk. Suratlar däldi bularyň ýazgylary, näme audio video ýazgylary, şolar baradaky maglumatlar gazetlerde, jurnallarda çykan makalalar bolsa şolardan 600 sanyny goýduk. Gerek adam, işlejek adam, şolar bilen iş ederýäli şo pikirde. Şu bagşylaryň hemmesiniň ýeke bir welaýatymyzda 5 welaýatymyzyň bagşy sadyndalaryndan ýygnandylar maglumatlar bagşylar. Onsoň ýene de şular barada ýörüýte ýazgylaryň hemmesini kasetelerden diska geçirdik. 550 san diska geçirip koydum. Şoňa şu ýerdäki bagşylaryň hemmeleriniň
aydımlarını, sazlarını şoňa geçirdik. Jemi 27.300 sani aydım saz var şoň içinde. Yaş nesilimiz bizim geçen öten bagşylarymyzy, sazandalarymyzy biler ýaly, suratlaryny görürler ýaly, hem şolaryň sazlaryny dinläwler ýaly. Şolara maglumat, gelecek yaş nesile. Bizim hormatly arkadaşymız Halipa şagirtlik ýolunda hasam giň ýol açdy. Bagş sazandara räzir ullokan ünsüýärdi sunut işärlerine. Ondan biz ruhlanyp bu muzeýimizi ýene baý etdik. Mekteplerden çağılar getirip görkezýärler, aýlaýarlar, şu bagşlarymyz bilen tanışdyrýarlar. Şolar ýaly bir 29-njy mektebiň çağılaryny getiren ekenler, şolar aýlanyp ýokalar. Şeýerde şu suratlaryň içinde men babamyň suraty ýok diýdi. Babam kim diýsem, Taxtabazardan eken o. Şondan soňra men diýdim şonu iýdap gördüm diýsem, oňa özü bizde diýdi şoň küçük suraty var. Barsaňyz göräň diýdi. Bar oňa suratyny alyp gelip kim bu wagty diýerler. O şoň Aşirov familiýasy. Häzirim bizim oglanlarymyz ýolatynyň Türkmen galanyň bagş oglallary aýdym saz etjekler, şolaram dinlärin. Dilber şemsu kamar mahtabı senin olmayı. Ha dilber şemsu kamar mahtabı sendek olmayı. Sen kimin ziva ve zelâlem gelmeyi. Ay saluni nunu pek gözgâge nazar salmayı. Ay yüzünni görenin gönlüne armağan kalmayı. Şu dünyada bir senin dünyakı olmayı. Ay yüzünni bir görenler hemme zulmattan aman. Gelen dağlar bu dünyaya sen kimin sağıp senan. Yüz kereşmeyin az bilen alemni eyledin heyran. Şah tutumlu kıyızgılıklı sen hem özün bir cinan. İki dünyada senin dünyahı olmayı. Ay mağvan geldim yedi tazik Türk'ünü. Kandahar Kabil Kırat şehri Bukhar yerkini. Ol halat pelverdi putnam hemlevavı kerkini. Mukralam saltık sakar ersarı birlen garkını. Garı kölle bir senin dünyağım olmayı. Karşı kürsini gelip vardım periler bağına. Nurata tahtı Süleyman sıktım ol Kap dağına. Hey yaran ben yanmışam ben ol perinin adına. Bir nefes kılsam ziyaret izinin torpağına. Gönlümün tahtına senin yağım olmayı. Olmayı. Hey. Şu dünyada bir senin dünyağım olmayı.
Ya yaradan ey bir hemray beni ey köp muşakkat ey dedi can ey. Ya yaradan ey bir hemray beni köp muşakkatlar dedi cana. Bir yar berin geley etli galey dil bilen akli ve kemani Gönlün gönsi meydalley sadarak olsun Türkan'ı Keremi güçlüdür görgüney elin gelip doğa kılın Gözüm titrek bir güney ıtıvar yoktur ey canım Boyun dine pes varmın Dadey caney gel Ay hepten acayip Ahmet olmasın Dağey Vah Leyli Akılsız bir ney kes olmasın Akılsız bir neydan olmasın ey Ovadan bonsun o gölkana Mağtum ey mağtum lo yansam içtim ey Ananmazlar vah ey o da düştüm Gövedim var ey bir yar kuştum Diysen sözlerimi erkana Ey taze dil bolsun ey Türkayna Ovadan bolsun göl kayne Ay Oy Ey ovadan bolsun ey Türkan ey Sade dil bolsun Gürkan ey Men Mar welaýatynyň Türkmenler ýaşaýan ýaşaýjysy Muhammed Murat Turdiýew. Talmadagan haşun sizin şu bağışlı sadanlar öýmüň uzaýyňyza mehmançylyga geldik. Sizin haşörde öz maşgalaňyz bilen gadymdan gelýän türkmen halkynyň belent ägirtleri, aýdym sazyň ýolun tutan bağışlar sadanlaryň öýmüň uzaýyny dölepsiňiz. Şu ýerde her bir gelen mehman şu Könüden gelýän türkmen ýolunyň başçylyk ýoluny iýdarlap, nähileki aýdym sahlary diňläse gelse, hemme mümkinçilikler bar ekeni, türkmen halkynyň şu başçylyk ýollaryny, şahalaryny, ahal ýoly, damana ýoly, şowdur ýoly, sallar saryk ýollary, şu ýerden her bir
köne bagşylaryň kel bagşydan, şukur bagşydan gaýdýan Pörlü taryhynyň Mallaganyň ýollaryny dowam etdirýär. Soňky döwürdäki bagşylaryň men suratlaryny ýerleşdiripdiňiz. Şu ýerde siziň öz salry taryk ýollarynyň belent ähende türkmen halkyna aýdym sazlary hedil beren uly barly, kiçik barly Nowat bagşy, ödünýa Nowat, Recep Kılıç, Orasal Riyalaky beýik türkmen halkynyň aýdym saz ýoluny türkmen halkyna peşkeş beren beýik ägirtlerin suratlaryny ýerleşdiripdiňiz. Türkmen destançylyk ýollaryny, destançy bagşylary, ýanyma bagşylary, tirme bagşylaryň suratlaryny gaty gowy tertipde ýerleşdiripdiňiz. Wagtal gelip durýas. Italma dağlara mehmançylyk gelip şu köne bagşylaryň aýdym sazlaryny dinläp lezzet alýas. Hormatlar kadamyz bilen bütün türkmen halkyna halipa şaýartlyk ýollaryny keňden açyp berdi. Şeýle mümkinçilikler döredip beren hormatlar kadamyzyň jany sag, belent başy aman bolsun, el ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli tutýan äkli tutumly işleri rowaç bolsun. Mar welaýatyň ýol tenetranyň Akgüdür öňeşliginiň ýapagowasynyň ýaşaýjysy Meretuli Derýaýew 44-nji orta mekdebiň taryh molumy. Biz şuna hormatly etramyň ýaşaýjysy halkyň hadinasyny ýygnaýan Italma Ýagmurowlaryň öýüne mehmançylyga geldik. Sizem tilak gelipsiňiz. Türkmeniň başçylyk ýolunyň 5 ýoluny ana aýtdyňyz Muhammed aga sizem. Şu ýerde destan ýolunda ýyz goýan Gurt Ýakub barada aýt biýatlak geçdik. Hasam dogry bolar diýen etramynda 68 destany magtumulyň ýatdan bilen hadineleriň biri bolup. Hem kakundan dur dökülip o adasy dağaşan baş sadandalar etramynda kän hormatly mehriban kahraman arkadaşymyň halk üçin edýän aladasy il ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň rowaç almagyny, mundan belägem hasty ýurdumyň belent bolmagyny arzu edýär. Görüp oturan zatlaryňyzy, şunça zatlary döretmekde bu ullokan hakly men ýan ýoldaşym Ýazby Ýagmyrowa bana ören ulu kömek berdi. Şoň bilen bile bir ikimizem haklyşy muzeýiň döremegine. Men Mar welaýatyň Türkmenler etrawynyň ýaşaýjysy Annurwan Falnepes, Ähmet Dinjalsynaky. Şuň Italma dağlara mehmançylyga geldik, öňüm gelýärdik Italma dağlara. Men şu taýak getirýändigim, getbermegim sebäpler esas men bir aýdym saz muşdogy. Onuň gelýäňde bu taýda bagşylaryň suratlaryny görýän bolýan, olaň sesem golaňa gelenýär bolýar. Ine şu zatda täsir edýär gelýän bolýan. Italmadan şeýle gaýraty intek ýetilmesin. Biz onu tuğun edýän işler üçin hormatly prezidentimiziň janyna boldun, ömrü uzak edýän işleri rowaç bolsun. Men Mar welaýatynyň ýoleten etrawynyň ýoleten şäherinden Akmurat Ýakubow şugun ýoleten şäherimizde ýaşuly agamy Italma Ýagmurow bagşylar öýümüzde atam ýanky meşhur Gurt bagşy kıssaçy Gurt Ýakub atamyň suratlary bar. Şol suratlary görüp biz begenip otur. Halipa bagşymyz ýaşulynyň Gurt bagşynyň şäherdi belli şäherde Juma Durdiýew Türkmenler etrawynyň gelipdir mehmançylykda otur. Öz bagşylarymyz ýaşul bagşylarymyz aşyr geldi Berdiýew bar. Ine bu taýda şägirdimiz Azat Akmuratow bar. Aýdym ýerine ýetirip bermekçi.
Men bilmenem ey neçik boldy ahwalyň. Men bilmenem neçik boldy ahwalyň. Aylanayın atın bileneyim. Hudayım saklasın şirin canına. Aylanayın atın bileneyim. Kolum mağlı bara bilmene yanına. Yeyem rahmeyle sen yeni canına. Bu yoldun lelede kırmızganın aylanayın atın bileneyim. İndi garip oldu menin ahvalim. Ah yüreğim bir yerlerde kimler sorar eymen halim. Söy ülkemde mi maşır ferdavrim. Aylanayın atın bileneyim. Yusuf bendir hiç kimmezdek olmasın. Zakperandek sarılıvan eys olmasın. Ya yaradan aşırmığım ölmesin. Aylanayın atın bileneyim. Söy ülkemde mi maşır ferdavrin. Aylanayın atın bileneyim. Men Mar vilayetinin Murgab Etrafı'nın Türkmenistan'ın Mar vilayet Murgab Etraf Ağrar Partiyasının ağzası Çağrı Sarif Yolutun şehrindeki İtalman Yağmur'ların öy muğlayına hut öz öyününe yürüyüp sonra görmeye geldik. Öy muğlaya gireninden bütün başlar dünyasına gelen sebebi erik giren olun şu kurasıdan başlap Kurt Yakup Açenni meşgul kompozitor Nurhan Mehmet'ten her zaman aydın sağlanlarına, mukamçı başlarına, uğratlarına görün düşüyor. Öymudeye İtalmadan öyle yürüyüp aylap görkölerini birinci bilen biri ilki bazı sağlanların suratları var, yazıları, beylekleri hemmeti saklanıyarken türlü vaatlarda yazılıp alınan yazılar bu katır ulokan hazine olduruyor. Galiba 1970. yıldan şu günlere çeyni bir yarım asırlık dövrün albümlerin sağsınotun öğrencilerin yazan makalaları yürüyüp bukçalarda yıllara değiştirip bölükleri önüp saklanıp görmeyi onların katın açanında gazet jurnal materyallarına katı tesir makalaların vardığına görün düşüyor. Öymüğün ikinci zahine gelende yine de bir üttöşük dünya geleni oluyor. O tayda da şu bazı adamların suratları olan galiberse üçüncü bir zahine gelende her zaman Türkmenistan'ın bir karar devletin bahtiyarlık dövrünün aydın adamların suratlarının içinde yerleştirilmeyi eğen bir hatta bir hormatlı prezidentimizin köyle ölen teyeleni bir halife şehvet diyorlarını
alıp gitmeyi, o her döwürde çoğun giyin ol açanlığının var. Anık şayat unutturuyor. İtalmadan bütün maşgalası bilen suratlara verilmenin öyle iyi bir halife şereflik yoluna bir giyin ol açılanlığının şayat unutturuyor. Şeylerin mümkünçülükleri dörüdüp veren benim arkada prezidentimin can sağ olsun o yurt vekvetli, dünya vekvetli tuttuğun işleri ilmidama o rivaz aldı. Medeniyeti, sunnudi, göstermene giyin yol açıp böyle formatlar kadar prezidentimizin can sağ olsun, ömrü uzak olsun, işlere ilmidama rivaz alsın. Oh, ya yaradan sen puştu penahım. Ya yaradan sen puştu penahım. Sonun bilen bozana gelmişem. Bargasam torpaktan beni yarattın. Yoktan barıyla sana gelmişem. Bir asa kulun men kanır unağım. Bir asa kulun men köptür unağım. Yazım geçer kerem nişnağım. Tatar'da zührecan Bağdat'tan ağım. Aşkın şerabından kanı gelmişim. Sana kölle yüzer bülbül gülünden. Kalk temenler ataşta kalk nuz külüne. Dünya elim belim taşkın yoluna. Yerden doğup bu asmana gelmişim. Yekemen yalnız men garip solan oğlum yar hicrine sargınıp 9 aylap hevesinle yol yerip bugün tahtı Süleyman'a gelmişim. Tahirdir yanır diyarına taşıyıp Tahirdir yanır diyarına taşıyıp Gece günlü akar gözümün yaşı Kara dağları artıp tartıp keyişi Umut bilen zöhre canı gelmişim. Ay. Hey, ha bugün taktı Süleyman'ı gelmişim. Kara dağlar artıp tartıp keyişi Umut bilen zöhre'yle gelmişim. Mehriban ilişler. Atıllı kärin eýeti, ýaşuly italma daga bizim özümüzün hoşallygymyzy bildirýär. Goý şeýle modeýleriň örüsi, hasam giýim bolsun. Bu ajaýyplyk bolsa bizim medeniýetimiziň, sungatymyzyň asyrdan asyra, nesilden nesile geçmegine giýinden ýardam berer.